Göni daşary ýurt maýa goýumlar babatyna ýokary töwekkelçilikli ýurt bolmagyna galýan Türkmenistanyň hökümeti 10-11 sentýabrda paýtagat Aşgabatda halkara maýa goýum forumuny geçirdi. Yerli hünärmenler, işgörler, telekeçiler we maliýe resmileriniň birnäçesi ýurdun maýa goýum gurşuwynyň amatsız bolmagyna galýanyny aýdýarlar. Türkmen resmileri ýaňy ýakyna paýtagatda geçen maýa goýum forumuna onlarça daşary ýurt döwlet idaralarynyň we kompaniýalarynyň wekilleriniň gatnaşanyny aýdyp ýurdun maýa goýum mümkinçiliklerini mahabatlandyrýarlar. Adantyk radiosynyň habarçysy bilen anonim şertlerde gurrundaş bolan yerli hünärmenler ýurtda ýeti ykdysady krizis we syýasy döňeklük dowam edýän wagtyna geçirilen halkara forumunyň diňe propaganda maksadyna gulluk edýändigini aýdýarlar. Türkmenistanyny häzirki dowam edýän çäklendirmeler we ýapyklyk syýasat netijesinde milli ykdysadyýete daşary ýurt maýalaryny çekmek tas mümkinler diýip bir yerli ykdysadyýetçi aýdýar. Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi, Maliýe ministrligi we Sowda Senagat idaresi tarapyndan gurnulan maýa goýum forumunyň ýygyny Adantyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan yerli işgörler, telekeçiler we maliýe resmileriniň birnäçesi ýurdun amatsız maýa goýum şertleri barada gurrun berdiler. Paýtagtda bir işgör ýurtda gurulýan desgalary degişli tölegi işleriniň potroçy döwlet idaralary tarapyndan öz wagtyna geçirilmeýändigini galy berdi. Ilki başda döwlet idaralary bilen şertnamalar baglyşylyp hasaplaşyk resmi namlary düzelenne narhlaryň pes bolmagynyň ileri tutulýanyny aýdýar. Şeýlelikden gurulýan binalar geçirilýän bejeriş işleri talaba laýyk ýerine ýetirilmeýär ýa-da jithalaryň howpsuzlygy ýeterlik derejede öpçün edilmeýär. Diýip paýtagtda işgör aýdýar. Maraly we lewaply telekeçleriň birnäçesiniň gurrun bermegine görä Türkmenistanyň soňky 10 ýyldan gowrak wagtyň dowamyny eglan edilen düşewüntli tenderleriň bäsleşikleriniň agramly bölegini esasan halk maslahatynyň başy Gurbanguly Berdimuhammedowyň ýakyn töweregine degişli firmalar ýeňiji bolýar. Ýeki ýarty kiçenrak werin tabilligi pes bolan taslamalar diýäýmesen galan ähli tähelçe pullurak targytlaryň ählisiniň tenderlerinde Gurbanguly Berdimuhammedowyň ýegenlerine we garyndaşlaryna degişli firmalar ýeňiji tapylýar. Bu hem öz gezeginde bir tarapdan döwlet büdjetiniň ogrulanmagyna getirse, beýlik tarapdan gurulyp ulanylmagy berilýän detgalaryň hiliniň köp halatda pes bolmagyna getirýär. Emma muňa hiç kim sereden ok. Diýip maraly telekeçi gurrun berýär. Türkmenistanyň prezident Serdar Berdimuhammedow halkara maýa goýum forumuny sany ulgam arkalydan çykyşyna daşary ýurtun maýadarlary Türkmenistanyň neft, gaz, himiýa, energetika ulug ara gatnaşyk oba huzurluk puwdoklaryny durmuşa geçirýän taslamalara gatnaşmaga çagyrdy. Türkmenistan göni daşary ýurt maýa goýumlar babatyna töwekkelçilikli ýurt hasaplanýar. Birleşen Ştatlaryň döwlet departamenti 2024-nji ýyl boýunça maýa goýum gurşawlary hasabatynyň Türkmenistana bagşlanan bölümine hökümetiň ykdysadyýety tas dolu diýen gödäwçilik etmegi, daşary ýurt valyutasynyň berk gödäwçilikde saklanylmagy, endemik korrupsiýa, ýapyk we ýadydyjy bürokratik prosesler hemde gowşak täzirçilik, kanunçylyk we kadalaşdyrjy düzgünler sebäpli bu ýurdun maýa goýum gurşawynyň amatsız bolanyny aýtdy. Ýöne yerli telekeçilere görä ýurdun maýa goýum gurşawy diňe bir daşary ýurtun maýadarlary üçin näleýsem yerli kompaniýalar üçin hem amatsız bolmagyny galýar. Hususy firmalar üçin sargyt almak uly töwekkelçilik bolup durýar. Döwlet taslamalaryna maýa goýjak işewer hem tapylmaýar. Täbäbi taslamalara çykaran puluny ýydyňa aljagyň belli däl. Gurulýan detgalar hem dolulugyna işe girdilmeýär. Diýip guruşyk puwdogyny iş alyp barýan bir lewaply ýaşaýjy aýdýar. Yerli işgörler we telekeçler maliýe ykdysady puwdokda dowam edýän meselelere garalmasa we olara degişli çözgütler hödürlenmese ýurdun ykdysadyýetine we syýasatyna özgörüşleriň boljagyna inanmaýarlar. Ýurda daşary ýurtly maýa goýumçylary çekmegiň öňünde bir böwet bolup durýan şu çäklendirmeleri haýdan-haý aýyrmaly. Birinciden, ýurtda açyk we hakykada gawat gelýän ykdysady statistika çap edilmeli we bar bolan çökünlüğün anyk görkezleri açaçan aýan edilmeli. İkinciden, ýurda daşary ýurt raýatlarynyň şol sanyna maýadar bolup biljek telekeçileriň, işgörleriň, şeýle hem syýasatçylaryň gelip gitmek üçin bir güýdeli üzüňelik düzgününden el çekip gyýyska möhletli wizasyz we elektron wizali tertibe geçmeli. Ýurdun uçar, demir ýol, awtobus, deňiz ýolagçy gatnawlaryny açmaly. Üçüncüden, erkin valyuta çalşygyny, sanly ulgam arkaly halkara bank töleglerini, Swift, Visa, Mastercard, Western Union, Payroll, Kontakt we başgalar işiniň bökdönsiz işlemegini üpçün etmeli. Dördüncüden, maýa goýumlar getirýän maýadarlaryň hukugyny kadiýetde we döwlet idaralaryna üpçün etmeli we habar beriş terişdelerini bu işler beýan etmäge çekmek zarur. Şu dört möhüm mesele çözülmese ýurdun ykdysadyýetinde hem
siýasatynda hem gerekli özgörüşler bolup bilmez. diýip türkmen ykdysadçy saýdýar.